adamdan korkmam, Hudaýa bagly, Hudaý görýändir zat diýip Hudaýa bagly. Aslında adamdan korkýar adam. Adamdan korkmasa bular näme etjegi belli däl. Halka edil diktatordan beter ýan berýär şol. Şolar ýaly adamlar biz gürledip käwat diňläp görmelimi? Ya çıkarmalyamy ekran. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 7-nji apreli Ada Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşigi. Bugünkü gepleşik söhbetdeşlik görnüşinde geçirilýär. Söhbetdeşlige de Türkiýede ýaşaýan ýyldaşlarymyzdan biri maksat gatnaşýa, maksat indi ilkinji gedek diýen ýaly öz ýüzüni açyp çykyş edýär. Indi mundan odalam TikTokda bir köýdek ýüzüni açyp çykyş edipdir. O ýöne maksat mundan odal 2020-nji ýylyň Thompson'la men gepleşigime gatnaşdy. Çykyş etdim men kanalymda ýöne ýüzüni görkezmän çykyş edipdi şonda. Näme ýüzüni açyp çykyş edýär. Maksat gepleşige hoş geldiň. Hoş gördük, salamu aleykum. Öňrakdan tanış bolan üçin men saňa sen diýip ýerlenýärna. Şoň üçin dinleýijilerden de ýön duýdurýan, maksat bilen biz habarlaşyp gelýär. Maksat beýleki aktivistler, opozisiýonерler bilen hem habarlaşyp gelýän oglan ýöne ýan kaýdyşym ýalyny ýan ýakyndan bäri ýüzüni açyp urady. Şoň üçin gözüň aýdyň diýämeli boldy maksat ýüzüň açygyna. Hoş, diýsem bolýar. Indi şu gedeki söhbetdeşlikde birazrak aktivistlik näme? Türkmenistandaky ýagdaýlar näme? Ýüzüň açyp çykyş etmek näme? Ýüzüň açmalymy, açmaly dälmi? Onuň Türkmenistandaky ýagdaýlar barada öz pikirini aýtsaň sen halk düşmany bolýarmy, watan döni bolýarmy? Şular ýaly bir giden meseleler bar da, aktivistlik bilen baglanşykly, hem bir çykyş etmek bilen baglanşykly. Şolar barada sen bilen bir gysrak söhbet edýäk diýenler. Ýöne bir haşim başyndan şol men soraglary gysgaça bermäge çalışarym, senem başardyňdan mümkin bolýarça şol soraglary jogap bereňde gaty gysgaça jogap bermäge çalışmaň haş edýän. Bolýar. Onda birinji soragym indi şen 2020-nji ýylyň Thompson'a gürleşemizde özüňi aktivist diýip atlandyrylmagyny isleýän okdyň, indi ondan bäri bilemok pikiriň üýtär bolsa, sen aktivistmi? Yok. Eger sana bir aktivist diýäse sen gatwyrarmyň ýa namys edermiň? Yok. Onda sen pikiriňçe aktivist bolmak gatwyr erbet adam däl şeýlemi? Yok. Eger onu aktivistliň alyp barýan işini umumyň işini sen dogry hataplanýarmy? Ha, o dogry hataplanýar. Eger dogry hataplanýan bolsaň aktivistliň alyp barýan işini umumyň dogry hataplanýan bolsaň onda näme üçin sen özüňe aktivist diýilmegini isleýänok? Intek aktivist bolanlaryny pikir edemmi? Aktivist bolmak üçin belli bir derejäge ýetmelimi? Derejäge ýetmek däl, bir görellili bolmak, bir zady bilmek, halkyň öňüne düşürmek, aktiv hereket edip görellili bolmak diýip pikir edýän. Men hiç zat edip bilemok, hiç zat öwre bilmem soň. Şoň üçin özüm aktivist diýiljek, hem aktivist bolsamam, onu özüme diýsem aktivist däldir. Şoň üçin halk diýse, ýa halkyň özü görür, kimligiň bahany berer pikir edýär. Ona adamyň aktivistligini ýa däldigini ilki öýde oglan etmeli, ýa halk şonu ikrar etmelimi? Dinleýijiler ýa başykçylar. Elbet. Men pikirimçe şonu ýaly. Onu ýene bir sorak, aktivist bolmak üçin ilki perişte ýa bir kemçiliksiz adam bolmalymy ýa kemçilikdirek bolup aktivist bolup bolýan teň pikiriňçe? İlki adam bolmaly men pikirimçe. Aktivist bolmak üçin ilki adam bolmaly. Ya bol yani kemçilikli adam aktivist bolup bilermi, aktivist diýilip atlandyrylsa ne bolýar da näme bir fan dünýäde ýaşap beren adamlaryň içinde kemçiliksiz adam badyr öýdünmi? Kemçilikli bolup aktivist bolup bolýarmy? Kemçilik bolany biriniň bir zadyny owurlap ýa-da birini satyp, olam kemçi ýalňyşypdyr ýa-da kemçiligim diýip bolany, kemçilik bolany bilmeýän zadyň bolýar. Bir kaslaýyn ýalňyşyny dowam etdirýän ýani, şeýlemi? Elbetde ýani adamlara, halka ziýan berýänlere ýalňyşlyk diýip bolany. Ýöne şeýler pikir bar da, aktivistler çykyş edýär bolyn. Aýa sen özüň düzet. Senden bir aktivist bolmy.
Ay näme diýip kemçiligini gözleýänler bar da. Ýa-ni ýaňy ýakyn bir gut diýip bir adam bilen bir gut lakamly biri bilen Murat Nepetov diýen bir adam bilen töhbetde şularymda. Şularyň içinden ýa aktivist diýýär, ýa opozisiýonер diýýär, ýa içinden bir iwalysyny görkezip pala. Hani iwalysy barmy diýär da. Hamala anny şolar ilki bir perişte ýaly bir arassa bolmaly, kemçiliksiz bolmaly, ondan soň ekrana çykmaly diýen ýaly bir pikir edýär da. Kende şol pikir barmy ilki hemme kemçiliklerden saplanmaly, ondan soň ekrana çykmaly, ondan soň Türkmenistanyňky ýagdaýlar bilen baglanyşykly gurrun etmäge teň moral hukugyň bar diýen düşünje barmy? Şondan odol, şon ýaly täklige ýetmeseň sen şo kemçilikler barada gurrun etmeli diýen düşünje barmy sende? Ay, bu biz cennette däl, bu dünýäde bolanymyz üçin perişte bolmak mümkin näme gadi pikir edýän. Şoňa bir ýeriniň şahsiýetine, namysyna degmeden tankidem ediberlersiň, gurrun ediberlersiň. Gurrun şo hakda bar ýa-da. Indi aktivistlerin köpüsiniň umumyň dilem uzunrak da şeýlemi? Ha, baha bu. Indi şo dili duýunlar Türkmenistan bilen baglanyşykly käbir problemalar barada gurrun edenlerine şolar döwlete dil ýetirýärlermi ýa hökümete dil ýetirýärmi seň pikirinçe? İkisem däl gadi pikir edýän mene. Ýagny Yani hökümet Gurbanul Berdimuhammedov ýa Serdar Berdimuhammedov men pikirimçe şo dil ýetirýänem döwlet mi kaýdy pikir edýär sebäbi 70'lerin diňlämde görýän o ýer hökümetiň kädiýeti onu söýýär. Şoň üçin hökümet bilen şol diýen aktivistiň hem kän hökümet bilen döwletiň ýa-da halkyň tapagyny bilen okady pikir edýän mene. şolar ýaly da şo ýanky aktivistlere garşy çykyş edýän adamlar bilen gurrun diýip şolaňda hakykatdan hem göz ýetirýän. Ýagny ýene şo ýanky bir gut lakamly Murat Nepetov bilen geçiren töhbetdeşligime gaýdyp gelýän. Şol adam bilen gurrundaşlykda da men bir da düşündim. Şolar ýaly adamlar döwlet bilen hökümetiň tapagyna kän düşünmeýän ýaly. Ondan öýem şolar ýaly adamlar hem kän. Indi sen olar ýalylaryň hataryndan asyň diýip öýdenmek ýa gaýdyşyň ýaly sen düşünýän ýaly. Indi sen pikiriňçe döwlet näme? Döwlet adam üçindir. Yani döwlet halkynkydyr. Yani adamlar, halklar, milletler birleşip şöyle bizim watanymyz, döwletimiz diýip nemeden ýerlerine döwletiň diýilýär. Döwlet adam bilen döwlet, watan olar. Ona döwlet hem watanna, watanymyz hem döwletimiz şeýlemi? Zata bu. Onuň indi hökümet näme? Hökümet halkyň işgärleri wagtlaryny wezipany ýerine ýetirýär. Ýani halka hyzmat etmeli organ şeýlemi? Elbetde. Ona başgaça ýerine ýetiriji häkim edem diýil ýa-da. Ýerine ýetiriji häkimet diýil hökümet organyna. Ýagny halkyň hyzmatyna bolmaly, ýagny halkyň problem meselelerini çözmeli, şonu algap ýerine ýetirmeli organ. Şoňa süýnem şoňa ýerine ýetiriji organ diýil ýa-da. Hökümete. Indi Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyndan uralsak, ýurdun hökümeti halka hyzmat edýärmi ýa-da halk hökümete hyzmat edýärmi? Halk hökümete hyzmat edýär. Halkyň hökümete hyzmat edýändigini nähil masallardan görmek bolar. Eger bir näçe tany bir sanyjy mysal getirmeli bolsa Türkmenistan bilen baglanşykly. Mysal üçin hökümet işgärleri, halkyň hökümeti öz işgärleri paşa bolupdyr, halkam gul bolupdyr. Ýeke aýtmagymyza gerek ýok, diýip pikir edýär. Şa paşa boldy, ýani bir ýurt guran ýaly, gurus ýaly. O halkam, halkyň ýaly ýok, döwletiň, watanyň eýesi halkam şoň gul boldy. Şonuň boýnuny alyp kabul etdi. Şolar ýaly pikir edýär. Olam normal ýani Hudaýdan geleni pikir edýärler men pikirimçe türkmen halky. Şolar maňlaýyna ýazylan pikir edýär. Diýmek onu Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyna hemme da tersini işleýär. Ýagny halka hyzmat etmeli hyzmatçylar halky özüne hyzmat etdirýär. Şeýle bolup çykýar. Spinozaň bir sözü bar. Hökümet halkyň diýe hökümet işgärler, döwlet başçylar diýe halkyň diýe, gullar diýe. Indi biziňkiler ýöne ýerini çalyşypdyrlar. Halk pikir edýär, onu özleri şolara hyzmat etmeli, şolar näme diýse etmeli, şolar berse email, bermese email diýen ýa pikir edýär. Aç ölmeseň bolýar, sesini çykarmada oturup ber. Bollu da ýaşaýan diýär. Indi halkyň hyzmatyna bolmaly şo hyzmatçylar, halka hyzmat etmegiň ýerine gaýta tersine
halka edil öz mallary ýaly garaýan bolsalar. Indi Türkmenistanyň häzirki ýagdaýynda da şolar ýaly ýagdaý görýär. Halkyň şu adamlary ýerine oturtmaga haky barmy? Häzir hökümet işgärleri öz işgärlen işin dogry ýerine ýetirmeýän bolsa ýa-da kemçilikler den bolsa kemçilik kän goýberýän bolsa bir gezek duýduruş berersiň, iki gezek duýduruş berersiň, üç gezek iň kän bolanyny. Onsoň bolanokmy? Onda sen wezipäňden git diýmeli bolýar. Ýani hökman aýtmaly kemçiligini. Aýdandan soň bolmaýan bolsa, iň soňky nemede sen git diýmeli. Arzaň ýazsaň ýaz, ýazmasaň sen ýazma men ýazaýaryn diýip ýaz. Uratmaly bolýar da. Indi Türkmenistanyň ýagdaýyna ýanky diýen zadyň kendiri işläp baranok da. İşletmesen o işlemez. Bolýar. İşletmeli kim? Halk. İşletmeli halk. Sebäbi halk döwletiň eýesi halk. Awa. Hökümetiň eýesi halk. Awa. Indi halka hyzmat etmeli şu hyzmatçylar özleriniň hyzmatçylyklaryny ýatdan çykarýan bolsalar. Bu ilkinji nowatda kimiň günäti şol ýanky haýwanyň günätimi ýa-da halkyň günäti barmy? Iň ulu günä halkda. Bolýar. Halkyň şu meseledäki kemçiligini tanqidlamaga hakymyz barmy? Elbetde birek kemin aýtmana elbetde hakymyz bar. Namusyna degmeden, şahsiýetini kemsitmeden aýtmaly. Indi halkyň esasy günäti şu meselede nähil ýagdaýda ýüze çykýar? Faktları özleri halkın ruhsat derýär. Sen paşa diýe, sen hudaý diýe, sen pygamber diýe ýokary galdyrýarlar. Onu ýokary galdyrmalarynyň sebäbi näme? 3-4 saat, onun ýani 20% diýäli adamlar şonu ýokary galdyrýar. Sebäbi näme üçin onu ýokary galdyrýarlar? Özlerim şonu ýaly ýokary. Men onu soň aýrar niýe şo ta geçer niýet diýäli. Şo töwregine ýakynragyna adamlar, ýakynragyna işgärler onu galdyryp ýokary çykaryp Allahyň ýanyna getirýärler, Allahdan geçirýärler dänim. Soňundan men hä diýen, soň men ýerine geçeni pikir edip, şeýdip özetlerini gidip barýarlar. Onsoň halk ýadyndan çykardy onu bilen, o men halka pikiremeden okdan. Näme bolýar? Bu meselede bir parasatly bu adam akıl var. Hakyky gulliýa, hakyky gulçulukdan azat bolmak isleýän okda hakyky gulum diýe özüne de diýe gullun bolmagyny isleýär diýelim. Elbetde, dogry aýdylar. Şu Türkmenistanyň ýagdaýyny şolary ýanky nakil bilen deňeşdirip bolarmy? Şodan kıllaky ýagdaý bilen. Biz üçin aýdylan ýalbarky. Indi halkyň şu meseledäki ýanky ýagdaýyny tanqidlamak, ýagny adamlar indi şuny da bolanok diýmek, watana dönüklik etmekmi? Elbetde ýok, halk öz araňyzda biri-biriňe sen näme üçin gulýalak bolup barýaň, näme üçin biri-biriňi gul etjek bolýaň, näme üçin ýanyndaky dostlaryň, halkyň gul etjek bolýaň diýmek. Elbetde dogry tanqid diýilmeli, hökman diýilmeli zat onu ýaly. Gözlenip geçilmeli zat däl, göz ýumulup tagam şu derejege geldi. Pikir edýärmen. Göz ýumulýan üçin ay borlay diýip ýanky gijejekkä degmeýänler üçin borlay diýip ýüz bermeýänler üçin şon ýalak bolýar. Pikir eden hökman diýmeli. Ona diýmek şu taýda iki tane zatda da ýani bira hökümeti tanqidlamak wa hökümetiň öz ýerine ýetirmeli wezipelerini, borçlaryny ýerine ýetirmeýänligi üçin. İkinciden hem halkyň özüni tanqidlamak meselesi bar da. Oňa da onda biziň hakymyz bar. Edil hökümet tanqidlamaly bolýaly, halkyň hem kemçiliklerini bir tanqidlamaly. Halkda da kemçilik bolup bilýän eken. Bizim onu häzir Türkmeniň hem Türkmenistanyň hem halkyna görýär şol şeýlemi? Elbetde ben häzir hökümetiň işgärligiň şu derejege gelip ýokary arşa çykarylmasy sebäbi halkyň özü birek şeýden üçin olar şo derejege geldi. Halk özüni oňurmaýan, öz arasynda birek bilen adamkäçilik düşünşip adam ýar guruluşyp bilmeýän üçin, adam ýerine goýmaýan üçin biri-birini şo derejege gelýär. Halk. Ýöne ýene şonu ýaly bir kategoriýadaky adamlar bar da. Hökümet tanqid etseň hem seni watanyň önüne diýip oturan adamlar bar. Ya halkyň hem kemçiligini şeýdip aýtsaň, näme halka dil ýetirip oturýarsyň diýip seni watanyň önüne diýip atlandyrýanlar bar da. Halkyň ýanky hem hökümetiň ýanky kemçiliklerini görmedik bolup, kynçylyklaryny görmedik bolup, hökümetem näme etse de şoň arkasyny tutup çykyş edýänler bar da.
şolar watana we halka dönüklük edýär bolarmy şolar ýaly adam? Elbette. Näme şolaň dönüklügine nähili ýüze çykýar? Häzir halkyň ýa-ni döwletiň eýesi halk. Halk öz işgärlerine bir zat diýär bolsa, sen näme üçin ogurlyk etdiň, näme üçin etdiň, näme üçin biderek bir tonada pul berip ýatyrsyň, halka magul bolup ber, näme tutbersiň diýse, oňam tarabyndan çykjak bolup, bize halka hökümete diýär mesele, siz zat diýäňiz, siz hökümetiň işgärlerine diýäň, öz işgärinize diýäňiz. O taýdan birem çykan bolýar dänim, o hökümete diýilýän zat döwlete urýar. Döwlete urýar, käbir akmaklaram, bize diýär, döwletimize diýär, dil ýetirýär diýip. O döwlet näme diýäň, o gurban bolýar da serdar diýip men aýtdym, men tananmak onýalar. Men üçin serdar boldy, Ferhat boldy, ikisem bir da halk özüne emetmese, halk düzelmese ýa-da halkyň haçan şu düşünjäni bilmez ýagdaýynda halk bilen hökümetiň, döwletiň tapawyny bilmedik ýagdaýynda o taýda Ferhat oturdan bar, Serdar oturdan bar, ikisem bir zat pikir edýär. Indi şol halkyň birinciden kynçylyklaryny aýtdyrmajak bolýanlar bar. Kynçylyklar hakynda, problemalar, meseleler hakynda gurrun etdirmejek bolýanlar bar. Ikinciden hem şo halka hyzmat etmeli hökümetiň hem kemçiliklerini aýtdyrmajak bolýanlar bar da. Ýöne özlerinem şol urwatyň özlerini watan höýerler diýip hasap edýärler şolar. Şolar hem halky söýýär, watanyň aladasyny edýär diýip düşünýärler. Hakykatynda bolsa, olar halkyň problemasy barada gurrun etdirjek däller. Halka hyzmat etmeli, hökümetiň hem problemalar hakynda, ýa-ni şonuň ýalňyşlyklar hakynda, şolaň ejenetlikler hakynda da gurrun etdirjek däller. Indi şolar ýaly adam ýene de gaýtadan gelýär ta şo mesele. Şolar ýaly adamlary watan söýerler diýip bolan edip bolarmy? Şahlaplap bolarmy? Şolar watanlaryň hakykatdan ýa-da halkyny hakykatdan söýýärlermi ka? Ýok, olara da edil şolaň deň şärik, ýa-ni watanyň, halkyň, milletiň wazy uglap berende bile deň şärik olaryň bir ýerine tutuşýar diýip hasap edýän men. Şolar bile deň. Olar neme eýesini söýer bolýar, eýesini bar, ýa-ni başlygyny üstünläki bar. Olar şonu söýýärde watana, halka dönüklük edýärler. Olar ýa-ni olar öz üstünläkleri bilen bilelikde deň şärik, watan dönügi, halk duşmany olar. Men pikirimçe edil şolar ýagar. Indi şolar ýaly adamlara doýdurjak bolýan. Hakykatynda şol watana dönüklük, hem halka dönüklük. Sen halka da watana da kat edýän. Şeýtmek bilen. Sebäbi sen meseleni çözdürjek bolanok. Meseleni sen bar olan meseleni nädip çözjeksen, eger şo meseleni barada gurrun etdirtmejek bolýan bolsaň, bizim ýurdumyzda hiç şeýle mesele ýok, kynçylyk ýok, bir problema ýok diýip şonu anandyrjak bolýan bolsaň, sen onu nädip sen halk söýer ýa watan söýer bolup bilýär. Problemasyz ýurt ýok, problemasyz halkam ýok. Türkmenistan ýaly ýurtda hatam problema köp. Türkmenistanyň halky ýaly halkda da hatam uly problemalar bar. Şolar barada gurrun etmeklik, ol watana da dönüklük däl, halka da dönüklük däl, gaýta şoňa kömek etjek bolmaklyk. Şoňa ýardam etjek bolmaklyk, hem watanyňa hem halkyňa. Şolar ýaly bir ýöne koýdat ýaly, ýöne şoňa köp adamlar düşünýär, no? Benim ullukan adamlar düşünýär şoňa. Men pikirimçe düşünýär Allah'ım razaga. Hiç gaýdamda düşünýär diýip pikir edýän, täze menem gurrun geçýärdim olar bilen. Onun meselesi näme? Onun esasy öz problemasy näme? Ya onun beýnisinde problema barmy? Nämesinde problema bar? Ýok, olaň öz ýanynyň olar has akyllydyr diýip pikir edýär. Bir gün menem şo derejä ýeterni, menem bir gün olar ýaly bolan ýa-da menem şolar ýa size şeýdemde hiç kim tesini çykarmasyn diýär, biram gorkdy. Şolar güýçli görýän üçin, Taňry, Hudaý görýän üçin, Hudaý gar diýen ýaly düşünje, gorkujy edýär-de, gorkýan onun adamdan gorkýan, Hudaýa bagly, Hudaý görýändir zat diýip Hudaýa bagly, aslında adamdan gorkýar, adamdan gorkmasa bolan näme etjegi belli-de. Şoň üçin gorkujy edýär, özü bärik watan ýurdun taşlap başga ýurtda işläp gul bolup berendir bolýan. Watanyň gurrun neden bolýar da sen de watan näme diýeni bilen, özüň bilen gowan sen gulluňy bilen, men pikirimçe şonu ýaly. Ana şolar ýaly adamdan birine men ýakynda gurulýatdym da Murat Nefes ady hakykat ýa-ni bir gutlakamdy. Onuň käbirleri, akýabar aktivistler hem näme ile bolýarlar? Sen ýa näme şolary ýaly tamsaklary
halkyň duşmanlaryny ne gürletjeň diýe-de şolar ýaly adamlary biz gürledip käbet diňläp görmelimi? Ya çıkarmalıyamy ekrana şolary? Elbetde şolary gürledip, aýdyp, bara düşünürüp geçip bile ýanky halka öwretmän bu zatlar başarmak mümkin näme? Esasan şolar diňlemeli hadip edýän birinji bilen düşündirjek bolup görmeli, aýtmaly. Biram özüni görür, soňundan men näme diýip oturýan? Biram halkyň pikirini diňler, pikir edýän, men gat gowum hadip edýän. Şu meselede menem ýene şu aktivistlere de ýatlatjak bolýan. Aktivistler aýdýar, şolar ýaly adamlar diýe ekrana çykarma diýe, sen niýe şonu reklam edýän diýe. Emma men näme üçin çykarýan? Şolar ýaly adamlary özlerem keseden seredip görsünler, daşyndan ýa-ni. Hem meňem berýän sorawlarym deňeşdirip görsünler, hem özleri düşünsünler. Hem şolar ýaly psihologiýadaky adamlarym diňläp öz ýazgyçlary özlerim düşünsünler diýip çykarýan. Şonu men çykarmaly diýip düşünýän. Sen aktivistlere özlerini demokratlar diýip hataplaýarlar da. Bizde söz azatlygynyň tarapdary, demokratiýanyň tarapdary diýe. Beýdimek näme diýmek? Islenlik adamyň pikirine orun berilmeli. Islenlik adamyň pikirini biz diňläp görmeli. Şoňa da ýolum bermeli. Soň alalaşaň goňmy, şoň kemçiligini görýärmi? Şonu paş eden soň. Şonu sen özüň suwd et şoň ýalňyşlygyny. Dialoga gir, diskussiýaga suwd et. Birek mertebesinde ýöne ýetme, diýme. Ejesine de bajysyna da diýmeýänem, şonu paş edip bolýar. Ýöne öz duşmanyň şoňam askyn ýerine halka paş etjek bolsaň, görkezjek bolsaň, şoňam ýalňyşlygyny görkezjek bolsaň, ilki geplet ony. Geplet. Soňam görkezinde şutan ýalňyş şutan, özüňem söýdüň dogry bolsa, özüň söýdüň dogrudygyny suwd et. Eger sen öz garşydaşyňy gepletmejek bolsaň, onda sen näde suwd etjek şoň garşydaşyň ýalňyşlygyny, jemgyýete näde şonu görkezjek. Oňam sesini temetdirjek boldy. Onda senin metodyň diktatorlaryň metodyna bar ya. Hawa men alalaşamok şol adamlar bilen soňçy gepletjek men şolary. Men şolary ekrana da çykarjak däl. Men şolary diňletjegim däl halka jemgyýete. Diýen bolsaň onda sen diktatordan tapawdyň. Ýok, sen hem onda diktatorlyň metodyny ulanýan. Onda belki onda sen hem aklyn ýeriň bardyr. Şonu çykarmakdan gorkýan bolsaň, şonu gürletmekden gorkýan bolsaň, şoň bilen jedele diskussiýa girmekden gorkýan bolsaň, halkyň göňüne çykyp onda bu sen güýçli tarapyň bolan nokta, bu sen askyn tarapyň bolýar. Sen askynlygyň bolýar anda. O. Ýanky men pikirimçe de allamrada siziň dogry aýtdyň, men bellek geçeýin. Bir ýeriniň kemçiligi bar bolsa aýtmasaň näde bilsin? Bir ýalňyşlyk bar. Şonu aýtmasaň öz-özünden düzelen bol. Belki ýalňyş ýandyr, belki bir ýalňyşda da aýdandyr. Sen dogrusyny aýdyp gör, belki pikirini değiştir. Pikirini ütgöler. Mesela şu TikTok'da da oturup akşam ýaly gabat gelýär. Olanlar diýer, blog edip göre, men aýtdym, şol maňa beräýin diýip bara zordan bir kişiden aldym, bolyn ara hiçsinden. Soň beren sorawaryma jogap almadym, ýanky ýaly adamlardan diýjek bolýan TikTok'da da gabat gelýär. Olanlar diýer, blog etdi. Men aýtdym, şol blog etmede maňa ber. Nomerymy bereýin diýen, şol indi görýän adamyň men, şol ýaly adamlar işim, men öz pikirim, men şol ýaly adamlara düşündirmek has. Bu bolum kady pikir dese ol ýalňyş bolan bilýär adam. Bilmänem bilýär. Ine ýöne koýma halana şo ýanky bir gut lakamly Murat Nepes alyp göreli. Şo eden çykyşyndan soň men bilen men şoň bilen geçirilen töhfetdeşligimden soň indi öýde kesedýän şo töhfetdeşligi syn napdyr görüpdir. Aşamam adamlaň şoň ýanky wideoň aşaýyndan ýazan kommentariýalaryny, tesirlerini okapdyrdy. Indi ökünýär. Indi ökünýär, men näme diýipdiryn diýip bara men maskara bolup duryn diýip, men halka ýigrenji bolup duryn diýip, men çagalam öňüne dinleme çykma, özüm men utanýan diýip birine şonu ýaly mesaj uradypdyr, awjy mesaj. Ola men bilen paýlaşýar. Ýani şol adamyň özüniň şol maskara bolanlygyna düşünenligini, özüniň boyuna alyp oturanlygyny görkezýär da, şu ýanky şoň iýeren mesaj. Menen şo ýani aktivistlere de şonu ýatlatjak bolýan, şolar ýaly diskussiýalar peýdali. Özüňe anamyň bolsa şolar ýaly adamlar hem çağırmaly diýip gepleşip geçirmeli. Ol reklam etmek däl, ol paş etmek. Inni bolam aktivistler ýanky bir askyn tarapy diýdik da käbirleriniň şolar ýaly kemçiligi bar. Teň pikiriňçe aktivistleriň esasy kemçiliklerinden biri, sen garaýşyňça näil kemçilikleri? Kemçilikden beter halka ziýan berýän aktivistler bar. Mysal üçin Ferhat Durduýew halka ziýan berýär. Şol oglan halka edil diktatordan beter ziýan berýär şol. Men pikirimçe
Ol aňyrda bir iş nemesi bolup otur bir aýagy bärdäk aýagy bolup otur biram adamlaň bara sorap bilmeli. Adam soramagy söz azatlygy ýani erkin sorap aýdyp bilmeli. Birek bilen bilmeýän adam soramaly. Ya düşünmeýän adam soramasa näde öwrensin? O näme diýe? Ýalňyşyny aýtjaňam bolýar-da bir sorap berýän bolýan bara. Sen olaň nemesi bolýar? Ýani şolary işleýän bolýan-da, şolaň agendi bolýan. Şolam diýip kimden? Mekämäň mi hökümetiň mi? Hökümetiň nemesi bolýarmyşyň, bula halkyň aradasyny etýärmişiň, bulan perişte dälmişiň, muňa zat diýmek häzir zatlaryny geçiräýin, gaýrat ediň-de diýär. Men aýtdym, "Howdur sen perişte bolýan, zor jennete gitjek bolan, sana adam bolýar, halka ziýan berýän, halkyň soramagyny, ýenesini elinden alýan soramak, söz azatlygyny, erkinligini elinden aljak bolýan sen gyýgyryp, söwüp, adamlarym diýär, "Aý muň bilen kelläm artmaýyn" diýär, zat diýär bolam. Şomu kam diýip gidip barýa odalyp, eýýäm o Instagramda bir suratyny öýtdirip bolýan. Serdar Berdimuhammed fa arkadaly Serdar bolupdyr. Farhadam halkdaly Farhat bolupdyr. Men aýtjan haýs halk Farhadyň arkasynda durýar diýip pikirlendim-de. Diýjek Ni bolýan. umuma ýöne ol halkyň problemasyna gowrak gelýär, onuň boyun almaly. Mysal şu Türkmenistanyň içinden materiallar alyp berýär. Türkmenistan diktatoryny tankydlaýar, hökümetiň alyp barýan syýasatyny ýadygar bir tarapdan. Ýöne beýlik tarapdan ýan kaýdyan zadyň wa şoň özüni alyp barşy bilen baglanyşykly bir hähel tankyd aýtsaň ýa teklip aýtsaň ýa sora berseň ol dinlejek bolan nokta gaýty söýüp agresiýa metodyny ulanyp seni geplemedi ýaly etjek bolýar. Sen diýänleriň şo da sen şonu ýaly özüňem şoňa bir kan neme edipdiň, jaňa edip görüpdiň şeýlem ýanky mesele bilen baglanyşykly. Elbette men oňa neme diýdim, jaň etdim de düşünürjek boldum. Ýani biram mara gaterbet söýüp da gidip barýa bolýan aýtdym. Bula diýdim erkek eköz bar diýip pikir edýär öýtgänlik bar menen ba diýeýin diýdim biram neme etdim. Sonra berdim şu tankydyň men tankyd etjä Allah'ım radyrah diýip o tankyd etjä diýip beýdi oturmam bir tankyd etip başlady. Oho diýdim tankyd näme bolýar diýdim bolýar. Maňa da söýäýdi. Ana onda saňa da gerek boldy. Onsoň menen maňa söýdüm bol öýe bara. Ilki 2 saat mehemen için uradan bolupdyr. Soňra çatkowy uradan bolupdyr. Innem neme düýnem neme? Düýnem TikTokda neme etdim? 2 günem bolýan düýnem neme bardyra. O sebep tartdyra. Aýaladym. Hiç kimin ýanyna da aýdaýmadym. Indi şolaň Farhat tarapyndan uradylanyň nerden bilýän? Farhadyň uradylarynyň %100 garantiýa Farhada aýtdym. Jaň etýär ýa-da özara gürleş ikimiz bir ýere gelip gürleşemizde men ýüzünde dakadaýat görkezjek. Özüm maňa tabam aýtdy, men o ýazdym. Eýsen, kazýol ekeni ýara kazýol diýdim bolýar. Dakada etip bilmesen peýdasy ýokdur oň diýip. Maňa şey diýär. O sen dakada diýip, kim? Adam berjekdigini aýtdymy öýde dili bilen? Elbette aýtdy. Menem aňyrda bolsaň, maňyrdaklaň ama hiç meselet berdi bolsaň sen diýdi. Men 2 aý berjaň edýän, men berdi bolansam, bärik gelýidi. Men aňryk bar diýmedim, men ejem ýanyna bar diýem mawa. Oňa. Olsa men ýanyma gelýse, men edem ejem ýanyna adam uradypdyr. Men bolsaň o gynanyp gör. Ejesini şatlyk şykyp nädip gör. Olyn indi men diýjek bolýam şöýerde bir zat diýmeli-de. Ferhadyň on ýaly tanışlar bar bolsa, näme üçin men ejesine Farhadyň öz ejesine eýe çykyp bolanam, şo görgüliň aglap oturup men öz gözümden ýaşapdy-da. Indi men Ferhady ejeňe diletip söwjek gelýdim de öz aramyzda gepleşemizde de men oňa ýazyp ýa-da surat düşýänna. Şo taýda sen sesini dinletdi, öz ejeň sesini dinletdiň de. Şunu ýaly maňa meni soraga çagyranlar sen biziň etrafymyzdan biri bilen gatnaşyk taklaýan eken aktivistleň içinden diýip tutupdyr da wekil wadardan diýip. Indi wekil wadardan menden başga bir çykyş edip berene ýokmu ka diýenler. Şonu olar nirden bilýän, ýa-ni şunu şonu aýratyn agdapdyrlar şoň ýanyna. Şoň bilen arasyny üstünleýän ýaly. Ýagny sen men bilen ýa-ni gatnaşyk taklap beren hökmüne görkezipdirler da seni. Başga kişi adyny tutmandyrlar bir Balkandan ýa Aşgabatdan ahallan hiç agdamandyrlar da hut sen öz etrafymyzdan biri bilen şol gatnaşykdan şoň bilen arasyny kessin diýip görkezme beripdirler da. Men şol sesini eşitdirdim da. Men şonu geň gördüm.
Men şu adam Näme şol aýratyn şolar şonda tapdyrylar ka. 20-nji ýyl eçenni 20-nji ýyldan bäri men tanamayan opozitsionerim, aktivistim. Azdyr köpüsi bilen ýani 80% bilen telefonla ulaştım, görüntüle ulaştım. Men tanaya köpüsi. Onun ýaly problema bolmady. Özüm näme üçin men size söwünüp siziň şahsiýetiňizi kemsizdenne Ferhada jaň etdim bolyn. Ferhat aňryny iňminne şörde diýen zady siz aýtjada wekilden bir adam bilen ýakyn gatnaşy bar eken, şoň bilen gatnaşmasyn diýemşin. Intäk maňa sen näme aktivistem diýen ok ýa-da Ferhat näme men Ferhat men telefon nomerumy ýenem çykaran Ferhat taýdym familiýamy YouTube goýan Ferhat asly. O taýda ýöne näme üçindir Ferhat bilenem gurlaşýan eken diýmän wekilden bir adam bilen ýakyn ara gatnaşy bar eken şoň bilen ara gatnaşy saklamasyn oglum diýip men Instagramdan suratumy ýazan zatlanmy kommentariýalamy alyp uradypdyrlar. Onuň Ferhadyň işi, onuň Ferhadyň işini Ferhadyň özüne de aýtdym. Instagramda men Ferhat Durduýew diýip saklaýyn dedilen soň Instagrama geldi. Men tapşeňe bolup gelýär-de Ferhat Durduýew Instagram'a girdi diýip. Ondan menem gördüm-de onu näme etmedim de baýda etmedim. Emma o meni etdi. Men görüp oturuyorum. Onuň ýanky problemada da şondan soň çykdym. Ýani sen suratyňam şondan soň barypdyrmy meheme. 3 gün 4 gün içinde ýanky başga hiç bir ýerde men suratym ýokdy. Instagram'da bar şonu alypdyr. Indi ýene sonra, indi sen aýtdyň soňky 2,5-3 ýyl bolay wagtdy sen beýleki opozitsioner aktivistler bilen jaňlaşyp görün. Şolaram men tanaýa diýdiň da sen adyň familiýaňy bilýär, sen telefon nomeryňy bilýärler şeýlem şolar. Elbet. Şolaram berjek bolsa şu soňky 2 ýylyň dowamyna bererler şeýlem. Sen kimler tanaýa ýakyndan esasan? Esasan men tanamaýanym, ýani Saparyk diýmem, tanaýan men Murat Gurbanow tanaýan, aktivistler apaş diýip köpüsini tanaýan. Diyecek bolýan. Olaram sen tanaýa, olaram sen telefon bilýär, sen sosial ulgamlardaky sahypaňy bilýär şeýlemi? Evet, elbette hemem hatta da men olaram tankit etdiň, men hemmesiniň ýani barynyn ýa kemçiligini aýtdyň bolyn. Birinji gerek maňa jogap beren adam, ýani ýalak meni tek gorkujak bolup öýüme adam uradan özüni aktivist diýen ýa-da opozitsioner diýenden birinji gerek olyn ýaman geň alyrdy meni. Soň düýnüň bunu demetmem bol o sebäpde urutdyr. Ýene de feodum bolýar. Gaz ýolydym bolýar. Indi şuň arkasynda Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleri badyr öýdüp hasap edýärmi şoň ýa garyndaşlary bar şolar edýärmi ka ýa kim edýär ka buny? Bamyň garyndaşlary ýöne Ferhada peýda etjek bolan oklarda olar öýt peýda üçin ulanýarlar. Mani Ferhada peýda etjek bolan adam Ferhadyň ejesini gorardy. Birinji bilen Ferhadyň maşgalasy barpaydy. Tebe, beýdimek bilen sen näme gören tutjaň ýa-ni şatlyk şyky Ferhadyň ejesiniň ýanyna baryp şoňa psikologi basyş görüp gedip ağladyp ýa-ni videosyny ýazyp alyp ekrana goýup berdi. Şonu gorardylar diýjek bolýan-da eger Ferhadyň maşgalasynyň aladasyny edýän bolsalar ýa Ferhadyň özüniň aladasyny edýän bolsalar şeý diýjek bolýan. Şonu gorardylar. Hawa elbette şonu goramaly aslında. Adam bolsa Ferhadyň garyndaşy bolsa, ýani Ferhada şulatlar etdirýänim şolar ýöne näme üçindir şu etdirýän zatlar üçin ejesine azar berilip agladyl otur. Hatda giýjäň armam şatlyk öýlejetine jaň etdiýän ýaly jaň eden bolýar ogurgula. Men janym men ýa-da şoňa şatlyk şeýki bar, gönül jan ýaýyny jaň eden bolýar ogurgula. Bir nimerek ýoşurak eji maşgalan tapdylar dinni diýjek bolýanym. Men ejem aýdyp baryp şeýdi gorkujak bolman. Şonu ejeňde eýe çyksaňyz gowarum ka diýip pikir etjek bolýar. İlki. Ýene bir zat bolup bilerim ýa-ni şoň arkasynda aňarda durýan adamlar şonu oýnap ýören bolmaklary mümkinmi? Öz bähwitleri üçin aýdaly Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleri. Haýsyr bir näýildir öz gara bähwitleri üçin ulanyp bilerlermi? Olaryň tam gara bähwit üçin ulanýar. Farhady. Öz işine gelýän nemeleri özüne gerek nemeler berýärler. Muňa bilam şol neme diýär bolyp öz aralaryna biri-birilerini günäkärläp ýene-de üstüne neme günä ýükleşip şeýdip öz işlerini çözýärler. Ýöne Ferhadyň işi hiç adam çödüler ok. Ferhady hiç ýyl peýda edýär, dünýä zyan edýär Ferhady.
Ferhadım halka diýen etdi. Yani haytadır o hökümet şunogunu öne yere sokmaly bolsa, şonu ya prezidentlik diktatorun öňünde garalak görkezmeli bolsa, aýdaly olar Farhada maglumat berip, Farhadyň üstünden şolary garalap, şolar hatda wezipesinden gidermek ýaly zatlarda ulanyp bilerlermi? Şolary ýalyrak pikir edýämiň. Elbette häzir özü biri-birilerini ýamanlasalar, onsoň ortağa çykýarlar da. Ortağa çykmajak bolup Farhada uğratýarlar. Farhada onu ortağa çykarýar. Hä diýip onsoň ýokarraga bara. Näme bolýar? Farhad etdi bolýar. Farhada da kimiň näme etdiğini belli de. Oň üçin arkaýyn diýip bilýär, muny %100 garanti. Sebäbi de baranna. Ýani hiç kimiň ýanyna aýdaýma diýämişin. Hiç kimiň ýanyna biziň gelenimiz aýdaýma diýip ýani iki sany bolar. Barsa bara. Ejem ýok diýipdirler. Öýde ýok ejem. Şu wada bir ýere gitdi diýse, biziň gelenimiz hiç kime aýdaýma diýip diýjek bolýam şol gorkýarlar. Hatda bize baranna da aýdaýma hiç kimiň ýanyna rat diýämişin. Agzama gelip giderimiz diýämişin. Şol bolan iki sany bolan. Nipştada bir zat ýatlyjak bolýanna, bizem menem ulanjak bolanlar bar. Türkmenistan içinden hemen MBD'de Türkmenistanyň içeri işler ministrligini işläp ýören işwer, men mayor näme diýip bar. Her hili maglumat berip, ýagny öz işlerindäki käbir çynonyklary barada maglumat berip, şonu ina şu barada bunni, bu barada bunni, näme maglumat bar diýip hamala halkyň aladatny edýän ýaly. Ýöne soň şonu analizlap gördüm, molin olaň aladat halk däl, olar bir-biriniň yerini almak, bir-biriniň wezipesini almak, hawa bir ýokary wezipeleri çynonygy aýyrmakda, oň ýerine öz adamlaryny ertmek, ýöne ondan hem ahir soňy halka hiç peýda ýok. Sebäp bir haramzada gidýär ýerine başga bir haramzada gelýär. Ýöne şol işte de olar men ulanjak bolurlar, ýene bir tane adam ulanjak bolurlar. Onuň men olara da jaň edip aýtdym. Sebäbi maňa gelen maglumaty men bermedim bolin, soň başga bir ýere berip otýur. Ine biziň aktivistlerimiň içinde bir liderler biri. Onda men oňa jaň etdim. Şol adam diýdim özüni şeýle diýip atlandyrýarmy diýdim. Olam hawa diýär. Ondan diýdim, onda sen diýdim näme üçin şol adamyň beren adyny aňyrsyn derge men berip otýursyň diýdim. Birinciden ol seni ýüzgar etmegen mümkin diýdim. Ýalan maglumat berip. Aňyrsyn derge meten. İkinciden diýdim öz wagtleri üçin ulan oturan olmaklary mümkin. Sen diýdim häzir rak bolýdym. Ola menden sonra taňa jaň etdim, taňa da çykdymy diýdi. Taňa da ýazdym. Menim hawa diýdim, ine diýdim, edil sen gören zadyň maňa da berdi diýdim. Ýöne şuňa garşynda şular ýaly bir garanky oýunlar bar diýdim da. Biz diýdim häzir bolmaz şulaň oýunjugyny öwrülmeli. Diýdim onu şondan soň ýanky adam şol adamdan gelýän maglumaty bermegini bet etdi. Inni ýöne soňky wagtlar edil sen aýdyşyň ýaly, ýanky ýaly oýunlary men ýanky bir hili Farhadyň hem çykyşlaryna men görüp otyryn. Şol ýaly bir oýunlar bar. Ýöne şoň üçin men häzir dolu men aýdyp biljek däl, şu zatlar edil şol Farhad şol oýuny oýnaýanlar diýip ýöne şoň alamatlary bar. Şoň üçin muny Farhad özüne ýamanlyk diýip bilmeli, ýa Farhadyň özüne duýduruş häzir bolmaly. Şolar ýaly hapa adamdan, ýurduň içinde hapa adamdan oýunjugyny öwrülmejek bolmaly. Hemem öýdüň tankyd edýän adam barada ýurduň içine maglumat berip Instagramdan oň adyny, familiýasyny gizläp beren adamyň adyny, familiýasyny, telefonyny efirine çykaryp, onu beýdip paş edip ondan araljak bolmaly. Düşünüşmeli. Şol adam saňa bir zat diýem, alalaşýan bolsaň alalaşýanny. Sen ýalňyşlyk aýdýan bolsa, alalaşmaýan bolsaň alalaşamok diýene olar ýaly hap oýun etmeliler. Meňem ýanky aýtjak bolýan zadym şol. Men şonu bergen. Ýene bana da aýdyp geçen Allah'ımrada ruhat derken. Farhadyň neti meni gorkup bar özüne zat diýme diýär etjek bolýar. Indi şoňa bara aslında Farhadyň şo derejä samsyk bolmagynyň sebäbi o derejä samsyk etmelen sebäbi ýanyna töwrüne adamlaryň günäkä men olaň özüne de aýtdym men de jaň edip siziň günäňiz. Şol adam ýalňyşyp urandan samsyklap urandan durdurmalyň şon ýanyna agdyňyz açyp otyrdyňyz ýaşyňyz 40 ýaşa gelýäňiz diýip olary da bir kal diýdim de. Ben diýjek bolýam Farhadyň nime şey diýen mene, şey diýdim bolýan, Farhad näme etjek bolýar meni, o diktatoryň metodyny ulanyp, olan gorkup, balam gorkujak bolýar meni. Menem aýtdym Farhadja, men sen gorkup bilmerdiňmi şu dünýäde hiç zatdan gorkanmak, sen ýöne ýanyp duran zadyňyz, oduň üstüne bindiň sepýän şuwa. Başka hiç zat etmediň diýip aýtdym, duýduruş berdim. Ýanky o aňryk bar uradýan tanışlar bar, iki san mehemeşik bar. Nähil maşyna bark gaýtdy, nomer neçeni bilýän, gerek bolsa onuň emetip berjek täkmen. O şu wada aýtmaýyn, özüme gerek gelende nemetçe iki san oğlan aylandırılacak, nomerini emme zadyn bilýär.
Şoň üçin diýjek bolýanym, Farhat gorkujak bolýar özüne deňmesinler. Bolýan o meseleni biz gurrun etdik da, bolý indi tankyda da yer bolmaly, tankyd edilen üçin araljak bolup bermeliler. Oňa düşündik esasen hem şular ýaly hapa metodlar bilen ondan hem netije çykararlar diýip umyt edýän. Indi umuman şu gepleşigi ýa-da jemlesek iň esas sanak geçmeli bir 3 tany kemçilik var bolsa düzetmeli. Opozisiyon hereketi Türkmenistan'ın daşary ýurtlarda iş alyp barýan aktivistleriň hereketinde nähili kemçilikler düzedilenini şulaň işiniň hem hili gowulanar hem halkyň bäkbidine bolar diýip düşünýän. Iň esasy bir 3 tanlada sanak geçmeli bolsa. Esasan adamlar gürleşmek, agdybirlik, mukadi pikir edýän, biram bilinkilerde var, pikir we aktivistleriň içinde, opozisionerleriň içinde de var. Kim bolsa bolsun, näme diýse diýsin, şolara zat diýme, biz bile bolmaly näme diýip. Menem o pikir ýalňyş diýip pikir edýän, ýalňyş görelle bolýar şol. Men pikirimçe, ondan şoňa ýakynrak adamlar derrew şoňa ýatdy. Şoň netine görä, şoň düşünjeji var, söýülmeler, hapalar. Ýene nähili düzetmeli zat var? Inni mysal üçin o Türkiýede diýeli 7-8 ýaşalýar. Hemmes maslahat etdiýär grupga bolýar, bu halk bolan bu millet, o watan ol eýle diýede grupga bolýardan hemmesi bize gel ýa-da hemmesi gowy. Men aýtdym, birleşip bolanokmy diýenne. Näme üçin sen baraňok biriniň ýanyna? Gel biz birleşelim barmak kynka. Birleşmek, näme 10 adam bol, 5 adam bol ediljek işler, şu birleşmek, näme üçin sen onu ýalap halkyň aladasyny etdiýäňde näme üçin men ýanyma gelip men baş tutan boljak bolup, lider boljak bolup zan etdiýäň. Derrew o Türkmenistan baýdagyndan maýka dikin, derrew lider boljak bolýan. Näme üçin sen halkyň ýanyna baraňok, bireň ýanyna baraňok? Bir pikir edýän, şonu etmelimi kadýan. Ýöne hemmeki lider kän nemeden şu aktivistler. Şoň üçin toparken halkdan hemmeki topar. Hemmeki bir başda ondan biri nemede hemen kadi pikir edýän, birleşip agdyr bolup düşünmek. Gowlat mı kadi pikir edýän? Bolýa umuman ne görüşüňiz ýaly hormatly watandaşlar, maksadyň pikiri aktivistleriň köpüsiniň pikirine gawat diýilýär, ol garşy gelen o. Ýöne kemçilikler hem görýär, onam aýdýar. Şoň üçin umuman şu zatlar hakynda gurrun edilmeli diýip hataplar. Ýani ýene de feodalatlygy diýilýär, şu zatlar hakynda da gurrun edilmegini öz içine alýar. Demokratiýa diýilýän adam. Şoň üçin bu taýda men maksadyň netinde ýamanlyk görmek ýene de gepleşige gatnaşan üçin maksat köp sawol. Ýüzüňi açyp çykyş etmekligem Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyna bir aňsatlat däl. Ýöne bulam sen kanuny, hukugyň, sen watana dil ýetireňok, hiç kimi kemsediňok, hiç kimi mertebesine ýeteňok. Hökümetim halka hyzmat etmeli, hyzmatçy gurama bolan hökümetim kemçiliklerini, problemlerini aýtmagam. Her kimiň borjy hem kanuny, hukugy başaňda, konstitusiýa taýdanam. Elbetde. Olam watana da dönüklük däl, halka da dönüklükler diňe gaýta tersine şoň bähbidine. Elbetde. Ýene bir gede köp sawal gepleşige gatnaşan üçin Tamam. teşekkür alyp baranam. Jurnalist Allam Ratrahim, Infert diňlerini üçin köp sawal. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.